Farahat Purjaev, Sen şugullur tворческий krizisdami. Farahat Purjaev, seni soňky döwür kön aýdymdan bilen kän görýär çykdykdy. Biz senden täzelige garaşýas, şo täzelik näme üçin çykany? Ya sen tворческий krizisdami? Yok, edil tворческий krizisda däl. Birak diýeni bir göwnüme jaý bolýança çykaratym gelen noktary. Ondan kän egilenýän birada çyk. Ondan aýdym mara bir köpürek dograk işleýän. Ýöne bir gapdan ýaltalyg amma bolan bir gapdalyda. Farahat, seni soňky döwür müňden birine göremdik. Näme üçin çykan ok? Ya haterlardan gorkup baran okmy? Yok, doçan. Ol wapşe değişiller. Birinji gezek men erbet heyz etdiler abilýan. Gorkkan oldum ikinji gezek barmadym da. Ýöne dogruçylyň dogusy ýok diýip bir atpa. Birazjyk men ödüm bir öz çağalym bilenem sonýaly. Bir da diýjek bolsam aýlap odanap diýilemokda bir gönümel aýdýan bol oňa da grubus diýip pikir edýärler. Onuň üçin aslynda men iň gowurýanlarym çağalay. Ýöne ol haterlardan gorkmak wapşe bärik tema giren nokta. Ýöne häzir proýekt tutarsyň, proýekt tutarar bolýan, onuň emilada düşünip galardyň diýip boldy. Ondan soň gurulýar atsan kim? Merdan damanan sunuwadyny näil görýär? Ay o hakda merdanzan hakda bana näçe diýsen ama soň üçin söz ýok diýip ýapaýmaly birinjiden. Ikinjiden hem bagşylara özüni dinledip bilýän bagşyda. Bagşylaryň toýuny aýdyp bilýän bagşy. Onuň bir aýdymy 10 gedek aýtda şonu 10 tüýtledip sana interesni bolar ýalyk edip aýdyp bilýän bagşyda şol. Mene gowurýan, fiýle hormat goýýan, jan ýazgym dostum diýdim ýalňysman. Esasda sagaman jallajan öýüne gowuşdy.